Kahraman arkadağımızın sayesinde bakı bir taraf vatanımız ötüşürü etsenýär. Halkymyzyň bagtyarlygy, watanymyzyň rowaşlygy, soňa deterleriniň döremegine uly joşgun berýär. Türkmen sanatymyzyň, medeniýetimiziň adabrayı arşa götürilip, aýdym bolup, äleme ýan salýar. Hormatly prezidentimiziň sunugaty goýýan sarpady belin tepkitleri ýetmäge golluk berýär. Milli mirasymyza salgylanyp, döwrebap şertlerde sunugy deserlerini döretmekden lezzet alyp ýaşaýar. Sebäbi biz sunugatyň aşygy. Salam mehriban tomoşaçylar, edilileşler. Gahryman arkadaşymyzyň saýetinde biz size jan saglygyny, maşgalagy berligini, ýurt parahatlygyny arzu edýäs. Bize berkarar döwleti, bagtyar döwri peşkeş eden gahryman arkadaşymyza alyp barýan beýik işlerine, rowaşlyklaryň ýar bolmagyny, janynyň sag, belentbaşynyň aman bolmagyny arzulap, sunugatyň aşygy etleşigimiziň täze sanyna tomoş etmäge çagyrýas. Mehriban ýerleşler, ine biziň bugün gepleşigimizde Aýdymsaz opera sunugatynyň aşygy, Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşylsy professor Ategel Garyagdy gatnaşýar. Ategel aga, sizi hoş gördük Türkmen Owasy ýaýlymyzyň studiýasyna. Sağ olun. Ategel aga, ine gahryman arkadaşymyzyň saýesinde ine ýan ýakynna şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny uly dawara bilen, şatlyk şowkuny bilen bellek geçdik. Gahryman arkadaşymyzyň parasatly ýol başçylygyna şu biziň garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk dawarasynyň bir toýlanýan günlerinde paýtagtymyzyň ýene-de bir görküne görk goşuk binalar toplumy gahryman arkadaşymyz halkymyza sowgat etdi-de ine şol pursatda da Aşgabadymyza wasp etmek boýunça beýatlaşygyny jemlenni şol beýatlaşygyň ýeňijisem siz bolluňyz ilki bilen sizi ýeňşiňiz bilen tüýsüregmeden gutlaýat tegeller. Sağ olun. Şol beýatlaşykda da gahryman arkadaşymyz size şu täze awtolog sowgat etdi. Bir diýsen uly buýsanç, begençiňiz buýsançyňyzy biz bilen paýlaşdyňyz. Garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk şanly bayramçylygyny bellek geçdik. Gaty bir ýokary derejede bir näçe çäreler boldy. Bize de şol çäre gatnaşmak meýesser etdi. Naşy täze açylýan binalara gatnaşdykda ýaşaýyş jaý, binasy, feodal diňjalş merkezleri, umuman gaty bir kän deskalar açyldy. Beýatleşiklerimiň jemlenni. Şo taýdan ýeňiji bolmak maňa meýesser etdi. Aşgabat hakkındaky aýdymlary men gaty kän ýyllardan beri aýdyp gelýän, kän biziň danym kompozitorlarymyň, ýazgylarymyň, şaherlerimizin ýadan eserleri bilen, sözleri bilen aýdylan aýdymlar. Şuň üçin men şol ýagy Aşgabat hakkındaky aýdym men nira barsam ilkinji bolup şol aýdym aýdýan. Nury Kalmamydow geldi bäşi, ol adamlarla, ol şahsiýetler bilen men kän işleşdim, kän eserler ýazyp berdiler men benim üçin. Aşgabadam şol eserleriň biri bolup durýar. 1961-nji ýylda ýazylan aýdym, şunky Aşgabada gabat gelip duran aýdym bolup durur. Ýagty köçelermezde Aşgabat hakkyndaky aýdym aýtdan başgaça bolup durlar. Soğulmaz bakar yadın, aşıkların şekeri. Vegalli ovadın, aşıkların şekeri. Vegalli ovadın, aşıkların şekeri. En ülkemin tekeri. Yelkeni Aşgabat, dünyam ten bolsun abat. Bilden gertin kanat, Aşgabat'tan Aşgabat. La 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 Aşgabat'tan
Aşkaba Kuvancı acap ilin aşıkların şehri Aydımı hayrat dilin aşıkların şehri Aydımı hayrat dilin aşıkların şehri En ülkemin tekeri Yelteli yaskabat, dünyam ten bolsun abat Bilbilin gertin kanat, aşkabatan aşkabat La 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 Aşkabatan aşkabat Mudam yanlansın sabin aşıkların şehri Şadiyan oğul gidin aşıkların şehri Şadiyan oğul gidin aşıkların şehri En ülkemin bakarı En ülkemin tekeri Hormatly prezidentimiz mağa afta ulugy peşkeş berdi. Şu zatlar meni gaty begenlerde gowanlardy. Garaşylmadyk sowgat boldy. Garaşylmadyk sowgat boldy. Gaty bir ýakymly sowgat boldy. Biz elmede ama gowanyat, begenýat. Men hormatly prezidentime sag bolsun aýdýan jan, sag bolsun elmede ama üstünlükler men arzu edýän hormatly prezidentimiň şahir faýyna ýa boldum. Begenjiň çägi ýok. Gündengine wayb döwlet tuğuny Yurda çayı bagtiyarlygy nuruny Yeçilliňiz ile esret barny Gahraman fil arkada Mehriban arkada Arka bulup millete Yaz devleti devlet devlete Devlet verip ata yurdu büyüde Ahrevardı, mehrevardı arkada Ayrasının Nedeni şoğulun Şöhrasının Adı dünya yağmurun Kudretinin Kudreta demolun Ahrevardı, mehrevardı arkada Ayrasının Nedeni şoğulun Şöhrasının Adı dünya yağmurun Kudretinin Kudreta demolun Ahrevardı, mehrevardı arkada Şudur bidet Beyik Tanrıň permany Seni açdyňy açylmadyň döwrany Rowaşlyga alyp barýan dünýäni Gahraman tel arkada Mehriban tel arkada Arka bulup millete Yaz devleti devlet devlete
Atayurdu büyüde ahralardı, mehralardı arkada. Ayrasının nedeni şoğlum, şöhrasının adı dünya yağmurum, kudretinin yıldırata demolum, ahralardı, mehralardı arkada. Ayrasının nedeni şoğlum, şöhrasının adı dünya yağmurum, kudretinin yıldırata demolum, ahralardı, mehralardı arkada, arkada. Şu yaşların vatanmızı Gahrman arkadamyzyň alyp barýan beýik işlerini, gözel paýtagtymyzy, garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk senesiniň içinde watanmyzyň ösen derejelerini basp edýän aýdymlaryny ine siz halipa hökümine sine diýänsiňiz. Ne şu zatlara bolan bu ýsonçyňyzy aýdaýsaňyz. Yaş dehinler kän bir ýüze çykýar şu wagtda. Şol aýdymçylara da men hemmesinde üstünlük arzu edýän hormatly prezidentimiz şollara da şaher paýlaryny ýapdy. Hawa hormatly atlar dakdy. Hawa bu atlar elbetde ösmäge borçly diýär. Atagellagy ine Gahrman arkadamyzyň saýasynda sungato sarpa goýulýan, sungato hormat goýulýan döwürde halipalara da, ýaşlara da bir başarnyny, özüniň bir ýüreginiň, kalbynyň töründen çykýan aýdymlaryny, saýlaryny zihine çykörkezmäge giň ýol barda. Geljekde saz sungatyna bir howat bildirýän ýaşlarymyza aýçak arzuwlaryňyz bardyr. Maya Kuliýewa adynyňky Milli Konserwatoriýada okudýan ýekelikde aýdym aýtmak kafedrasynyň muallimi şo taýda okudyp ber. Dehini ýaşlara ilki bilene türkmen kompozitorlarynyň aýdymlaryny aýtmany ünleýän şol maslahat berýän. Konserwatoriýany gutaran soň belli bir derejede sen eýýem hünärmen bolýanda rahmet çekmek üçin ol kanatlar öwrenmeli. Nädip dem almaly, nädip tanym agdyň açyp tetleri ulanmaly, öz sesini özüň ulany bilmäni başarmalylar. Şonu bir üstüne okuw bilen, alym bilen, şonundan tiltimlerini öwrenmeli, şolaryňdan inçeliklerini öwrenip başka heyli akademik ýagdaýda, aýdarýaly ýagdaýda öğretmeli. Ana biziň esasy gönüden gönü biziň kärimiz şo zatlardan ibarat bolup durýar. Men näçe ýaşadamam, aýdymsyz ýaşap bilenmok. Men bir halkyň arasynda aýdym aýdyp diýenki şolaryňdan söýýän aýdymlaryny, şolaryň isleýän aýdymlaryny aýdyp beresim gelýär. Mukamlar köşkünde bolýar, ýa döwlet konsertlary bolýar, ýa konserwatoriýamyzyň özünde kän konsertler geçirýär. Halkyň içinde janly ýagdaýda şolar bilen bile garylyp gatyryp, şolaryň ýanyna oturupdan aýdym aýdyp bersen, olur başga täsir galy, täsir başga bolýar. Şonu ýaşlara ünleýär, elmedama şonu öwredýär. Bağışlar var da, bağışlar dutargyjak böyle oturup aýdýarlar da, bir janyň hedeledine ýa-da. O aýdymlar dinleýän de janly ýagdaýda. Janly ýagdaýda çalyp oturýarlar, aýdyp oturýarlar, dutarçy, gyjakçy, bağışy bir şonu ana täsirli bolýar. Biziň sunwatymyz gaty baýa, biziň sunwatymyz gaty könüden bäri gelýän sunwatymyz bar. Biziň gaty kän heňlerimiz, owadan heňlerimiz bar. Şolary ösürmeli. Millilik bolsa halkyň gönünden gönü ýüreginden turýar, ýüregine ýetýär. Gahrman arkadamyzyň hem ünlü ýani millilikde. Döredüjilik diýilýän manysy näme? Döredüjilik diýilýän manysy halkdan almaly, öz içinde ýurup ýene-de şon başga bir eser hökmünde ýene halka paýlamaly. Sunwat edip halka ýetirmeli. Ana şonu hakyky milli sunwat bolýar, şonu hakyky terbiýe bolýar, şonu uludan küçüğe 7 yaştan 70 yaşa hemme millet şonu kabul edýär. Sağ olun halipa, ören ajaýyp maslahatlary, nasihatlary berdiňiz. Elbetde siz halipalar elmedama biz ýaşlaryň arasyny görelle uly mektep, elmedama biz ýaşlaryň arasyny başyňyz dik bolsun. Ne Gahrman arkadagymyz sizi sylaglap Aşgabatda wasp etmek boýunça geçirilen bäýatleşiň ýeňiçisi diýip eglan etdi. Mundan beýlägem sesiňizden belentden ýanglansyn. Sağ olun. Men hormatly prezidentime hagy bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiz maňa berýän peşkeşiňiz ulu bahaňyz türkmen sunwatyny goýan sarpaňyz sylagyny diýip düşünýän.
asmanymyz arassa bolsun, elmedama belentlik bolsun, medama gözellik bolsun, hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Tütün erdersiňen toprağın keremdir senin. Namus senin ağlarsın, köklerin keremdir senin. Yetkâke malısın sen, neresta namısın sen. İki dünya yalkanmalı kalk gelen sana, yalkanmalı kalk gelen sana, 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 vatan, sana. Başım kurban vatan sana. Berder doğum şanın senin, akvalın hem kanın senin. Berder kovum kânin senin, berder senin canın senin. Yetkâke malısın sen, neresta namısın sen. İki dünya yalkanmalı kalk gelen sana, yalkanmalı kalk gelen sana, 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 vatan, sana. Başım kurban vatan sana. Gelen başı arşa yeten, bak bir karasın vatan. Yaşıl tuğum arkadağın, gorgayım bir barım. Menerkâke malısın sen, Türkmenistan namısın sen. İki dünya yalkanmaz kalk gelen sana, yalkanmaz kalk gelen sana, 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 vatan, sana. Başım kurban vatan sana, sana. Mehriban ýerleşler, ine şunuň bilenem bugünkü synatyňa şeýepleşmeli jemleýär. Goý hemişe asmandan arkaly zeminne zinatly ýurdumyzda aýdym sallaryň owary belentden ýanglansyn. Biziň sunatymyzy belent derejelere götüren gahryman arkadağymyzyň jany sag belent başy aman bolsun. Gepleşmeden indik sanaçely hoşda bolan ýerleşler. Gahryman arkadağymyzyň saýasynda baky bir tarap watanmyz ösüşleri wesenýär. Halkymyzyň bagtyarlygy, watanymyzyň rowaşlygy, soňky deterleriniň döremegine uly joşun berýär. Türkmen sanatymyzyň, medeniýetimiziň a dawraýy arşa götürilip, aýdym bolup, äleme ýang salýar. Hormatly prezidentimiziň sunugaty goýýan sarpazy belin tepkitleri ýetmäge golluk berir. Milli mirasymyza salgylanyp, döwrewap şertlerde sunugy deserlerini döretmekden lezzet alyp ýaşaýar. Sebäbi biz sunugatyň aşygy.